Assalamu alaykum mehriban tomoşaşlar. Bu sürpriz. Daşoğuz vilayetinin Saparmurat Türkmenbaşy etrawynyň täze durmuş geňeşliginde ýaşaýan Kemalyň adyndan, ýani biziňe mehriban ýegen Kemalzanyň adyndan mehriban dosty Ýagşymradyň ogly Nur Muhammedçanyň 1 ýaş toýuny gutlap geldik. Toyun geçirilýän ýeri Güşçü kafesinde şahatlyk şagalaň şoğun bilen dowam edip dur bagşar aýdym aýdýar. Nur Muhammedçana da Kemalyň adyndan uzak ýaşlyýar. Ýagşymratçan Kemaljan dostuňyz uzagynyň bolsun Allahjan gözlegmesin. Elmide ama diňe gowullarda gatnaşmak size hemişe meseresin. Onda şeýle gyzykly şowgully pursatlary size hodurlaýar. Meşhur Jeyhun Production hemem Merdan Balbaş alyp barýar. Taşary ýurtda zähmet çekýän Ýagşymratçan mehriban dostun Kemalyň adyndanam sowgat bar. Häzir ilki bilene ýörüýte Kemalyň ýollan multfilmiň gahrymanlaryny sadanalar. Owadan sadaraň aslynda öz aramyzda çagyralyň. Hemme mihmanlary bolsa owadan fursatlara syn edýärler, tomaşa edýärler. Ana ondan soňra bolsa biz sowgatlaram gowşurarys. Ýörüýte Kemalyň adyndan, ýani biziň mehriban ýegenimiz bolýar. Kemaljanyň adyndan ýollanan ajaýyp toy sowgatlary häzir. Owadan sadary bilen sahna çagyrýar. Ýörüýte Kemalyň adyndan ştoy gyzykly geçer ýaly multfilm gahrymanlaryny sowgat etdi. Ne mehriban ogluňa Nur Muhammeda Kemalyň adyndan ştoğudy goşurýas. Siziň özüňize bolsa Kemalyň adyndan 50 Amerikan dollary. Bir el sarpalyň dostuňyz uzagynyň bolsun Allahjan gözlegmesene. Hep sag bolaň. Kemala da aýratyn sag bolsun aýdýar. Şular ýaly dostuny silap sowgat goýberen şeýin. Ýagşymratçan sen özüňe minnetdarlyk arzular beýan etseň, Kemalym internet ulgam arkaly tomaşa edýär owadan fursatlara. Jeyhun Production YouTube kanalyna Merdan Balbaş TikTok sahypasyna goýlar owadan fursatlar. Assalamu alaykum Kemal dostum, janyň sag bolsun, başyň dik bolsun, mertebäň belent bolsun, edin surpriziňe juda begendik. Allah öz penasyny aman saklasyn. Allah seni razy bolsun dostum, janyň sag bolsun. Gelen mehmanlar ahliňizi Allah ýalkasyn. Sağ olsun aýdýas, Ýagşymratçan, janyň sag bolsun, gapyňda diňe toy bolsun. Minnetdar. İller göremok. İller yok kordu. Son, 2, 3, 4. Suena Scooby-Doo y el pum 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 y el pum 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 y el pum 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 y la cosa suena Scooby-Doo papá y el pum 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 y la cosa suena y la cosa suena Scooby-Doo papá
Çaneli kıssan ben fena. Sarışın dedi ben çok fena. Dedim ki ben senden fena. Fena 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 fena. Dedim ki her zaman bende var. Ucu mucu hepsi bende var. Değişik ortamlar bende var. Bende var bende var bende var. Düşünüyorlar ama çözemezler. Onlar ipleri çözemezler. Benim kafayı hiç çözemezler. Çözemezler. Narkotikler hani neredeler daha. Kızlar tabaklar neredeler. Onlar beni hep gördüler sandım ama çok kördüler. Of, sadece nefes almam gerekli. Of, bu gece bana gelmen gerekli. Eller yukarıda. Gelmezsen gelme. Beni hiç sevmezsen sevme. Level C baş baba zirle. Benle hiç yarışa girme. Öyle bir çiziyorum ki canım İstanbul'dan gidiyor İzmir'le. Bebe bekle beni İzmir'de. Spotify'da şarkıları dinle. Of, sadece nefes almam gerekli. Şolama ay berekellah, yiğitler kıylar, hemme жаңыдың toylarımıza kalsın.